Salam pelwan, iyleşler salam. Bu ne? Pelwan bilen ekrana Salam. çıkan pelwan. Safara salam aleyküm. İlleşler salam aleyküm. Pelwan näýili bişiklen gezip boldy mu? O pişikleri dağındık. Ay tuğulama. Omat mı sizler? Saman gelip görürsünüz mü? Ya şükür daya pelwan. O köpten beri ekrana çıkamdok, göne aňyrtynda gürleşýär, işleşýär bolun. O. Kıyılarım sen soruya pelwan nerede dip. Mene pişirgeldi diyen bu atlar. Safara gepleşin başına gıylar adamı soracak sorulum yattan çıkart yani. Yo çıkarmarsan. İlleşler bugünkü gepleşimizin esas teması yer, su ve ova hocalyk boljakdyr. Safara şu bir gepleşiňizde yer su reformasyna yani mülkkerler 10 hektardan 300 hektara çenli mülkker berilip bolar diýipdiňiz. Indi şol mülkkerin nähil şertlerde beriljekdigi hakyna aýdyp beräýsäň. Meme pelwan bun ilkulak yankı ekrançılık yerler varadaki kanuni işlep düzmeli. Yönü bu atmen yönü pikirme edip verir. Onun kanununa mene şu hükümet kurup verin boydoşluğun, iyilleşliğin, dostluğun o zorluğun şolar etmeli. Yönü ben öz pikirme edeyim. Indi şolar şo pikirler nereden almaly? Sapara. Olur yankı ikimizden hem gowul yerler köpüsü. Pelwan. O biz özümüzden yankı gowuşak adam bilen iş tarşamız yok. Biz iş tarşayan adamlarımız özümüzden akıllı, bilgili şeyler bolmaly. Doğru. Olur bilýärler bu zatları intak goloylanna işlep bunun detallarını atlarını nemeden de halka da yetirirler mi kendilerine? Yani işleşip gören oğlanları olarak tanıyansın abi, bilyensin dahil oğlanlardı. Tanıyan, gatı güçlü olanlar edilmen yerler. Oğlan pişiği yoktur. Biz Sapara men klasik yüzde intak ben bilimim yüzde rak. Onun nesip bolda çuňlaşdyran kızığım var. Etaatı çok hıcığın orada bolar emmedat. Hıyalın hıcığın olmalı. Yani yere geleli. Pelwan. Yere geleli. O sonra öğrenler men qaralara eylak çekýän. Şeylere gol yerdi. O. Sonra içinden sonra çıkkan. Men pikirimçe yer devletin ähli etaatı nemeleri yani nedwijimizde taşanmaları yer su hadina olmalı. Hadina onun halka satmalı. O satılanla da yönü ilkulak adamla pul yoktuğunu hem kişi bilýär. Hiç sat mut bolmalı. Yönü mut bolmalı. Lenim adamlar satın alıp bilmeliler. Bilmez ýagdaýdaky neme derler. Yeri berler. Yönü yerim ekrançılık yerini 10 hektardan 20 hektardan az verildi. O taýda bir efektif owu hojalyk memesini alıp barıp bolanokda. Onu şu 10 hektardan 350 hektara çenli berilse bo dip düşünýärler. Onun yerin kadastrı vardır. O käbir yerler ağırdır o hojalyk üçin. O taýda köprek berler, käbir yerler hem her senin bir bağlı vardır, her teritoriyada yerlen, şoňa örärak demedilmeli. Hadina onun yeri berýär, ödüm kontrol edýär. Yeri ilkulak mut berler elbette. Ýöne on badar ykdysadyetine dolanşygy girmeli. Yerin bir baýlyk. Jelem pelwan. Şol onun ykdysady dolanşygy girenne Doğru. Baýlyk bolýar da.
O şonu iqtisadi dolanışyga salmak üçin yer mut diýilen zat bolýan näler. Yani mutsada iqtisadi dolanışyga salyp bolýan näler. O iqtisadi dolanışyga salynmasa da şoň bir baýlyk demesi, mazmuny ortadan aýlýan. Mesele şo taýdadyr. Näme mut bolmaly, näme pully bolmaly diýilen zat. Elmydama mut bolanyna gowy bolýan näler. Ha, mut beriler. Pul verilecek olsa sapara bul yerler pul verilecek olsa onu bu yerlere mülkger diýip boljak kelle seýle de. Näme üçin mülkger? Sen satyn alýan, sen baky satyn alýan. Ömürlük. Bakylyk satyn alýan. O. Nähili şertler halkyň puly ýok şu wagt. Näçe soňundan vermelimi döwlete? Şolar ýalyk şekil. O töleýleri tüýşürip bilýär. 10 ýyl, 20 ýyl, 30 ýyl mi? On kanun, onu işläp düzerler. O ýanky mehanizm, o näme detallary bolýar da. Ýöne ben opşy ýanky nämesiniň prinsipi aýdýandan nägilek bolsa gowy bolýanlygyny, onuň daşardaky nemelerden nägilekdigini. O sen mut däl bol, bahasy bar, hemme zady bar, ýöne töleýni tüýşürýärler-de. Näçe wagtdan soň gazanyp berip bilýär döwlete. Onu peyderpey hemme jetin birden näl. Onuň ekarançylyk yerin statusy ütgemerlerler, oňa da kanun kabul ederler. Bolmasa ekarançylyk meýdana jaý çarp başlarlar. Käbir yerlerde. Onu hojalygy subsidiýeli bolýandyr. Türkçe aýdanda teşvikli bolýandyr. Onuň hemme kişi daýhan bolmaly diýlen bir düzgün ýokdur. Doğru. Onuň daýhan o yer mut berilýär diýip alyp o taýgam teretmese, işler ekmese, dikmese, mallarçylyk bilen meşgul bolmasa o yer todar ýatardy. Şoň üçin ekilmeýän ilkulara bir zat ekeri ýalak oňa uр höweslenme döredilýär-de. Ne buğday eksen şolary ýalak subsidiýasy bar. Arpa eksen şunu alak, yorunca eksen şunu alak. Göwönüm eksen şolary ýalak diýip oň hemme jeriniň düzgüni boldur. Bolar. Onna bu zorluk bilen näle hödürläp ýol görkezme bilen kontrol asyny almaklyk bolýar seýledem. Kontrol kontrol asma kontrolüm doğru düşünmeli. Elbette yankı devletin göz altında bolmaly. Devlet şoň kada kanunny düzgünni regulýar etmeli. Onsuz bolmaz. Onuň şo edip dukana mine mallarçylyk bolsa, haýsy mal tiýdi ösmeli bolsa, mallarçylyň haýsy görünşi. Ne şoňa ne ýerşakly mal bolsa, ýerşaka herkelle plança berilýär. Mysal üçin aýdýandan men. Ýyllyk, aýlyk onu mal bolsa, olaň başlanyna şeýdi döwlet bunu dowamly regulýar etdi, onuň adamlar höwetli bolýar da. O ne süýt gatyk nemesini ösdürjek bolsalar oňa biraz başga ýanky zatlaryndan kömek berýär. Teknik alanda ne prosentsiz kredit diýilen ýalak ýa-da uzun möhletli kreditler. Dokun alanda nähilek ýaşy nemeleri ýeňillikleri berilmeligini oň üstüne işlerler. Ne owu hojaly dowamly şol ýanky kömek bilen neme bilen bolmalylar. Döwlet şonu ýanky subsidiýalar bilen, teşvikler bilen regulýar edýär-de. O zorluk ýok. Ekersiň ýöne sen ne mallarçylyk bilen meşgul bolýan bolsan döwletden ne şolary ýalak kömek alyp bilýän diýip ýa-da buğday ekjek bolsam men döwletden şolary ýalak kömek alýan şoň üçin buğday ekjek diýär. Öňe ekmedik ýagdaýynda, dikmedik ýagdaýynda, mal demetmedik ýagdaýynda boş ýatan ýerde sen jerimesini töleýän o.
O salgyt. Eger boş taklasa jerimesini töleýär. O salgyt töle diye. Ha. Sen ondan gitjek yerin ýok da işleýän de. Doğru. O. Ýöne şu ekranslar islan ekinini ekip bilýärler. Şeýle mi ýere Şeýle bolmaly. Şeýle bolmaly. Ýöne döwlete gerek, ýani döwlet diýende, döwlet diýmek halk diýmek. Onu şeýle doğru düşünmeliler. O halkta döwlet bolýan näler? Ondan şoňa dur ätiýaçly üçin edilmeli zatlar, ekilmeli zatlar bolup bilýär-de döwletde, halkyň içinde şeýle. Ha, adyk deňçilik bolmadygy üçin. Adyk garaşsyzlyk bolar ýalak ýene şoňa näme bahanasy ütköşük bolup bilýär-de oň demeleri, faktorlary. Ine döwlet şo zatlara subsidi berýär. Ne buğday eksen sonrasyna $200 berýär, $100 berýär döwlet tarapyndan. O diýýär subsidi berýär. Oň ýen planyna da beýlekine de hiç zadyna garşy yok. O da islen ýerine satýar. Daşary urdak döwüm satyp bilýär. Satsın, sebebi ýanky içinde de baha şonnalyk bolýar. Daşary urda äkitdirmejek bolsa döwlet öz subsidiýasyny köpeldiýär. Daşary urda satandan amatly bolar ýalar etmeli. O höwet bilen eder ýalar etmeli. Doğru. Bir ýurdun şu adyk howpsuzlygyny üpçün etmek üçin näçe prosenti ýanky ekrançylyk bilen mesullanta bolar? Yetiştirip biler ýagny. Adam sanymy? Sen näýle? Adam sany, mysal üçin 200.000 adam ekrançylyk bilen mesullanta şo ýurdun adyk howpsuzlygy üpçün ediler. Ben ne sana bir zatlar gurrun vereyim, ne nusko getireyin ne. Ne Şweýçede 2,8 ben 3 diýeli doğru nemede ýuwarlap 3% halky o hojalyk bilen meşgul. Ýa-ki özlerine dünýä eksport edýär. Süýd önümleriň köpsüni peýnir diýdi, şoňa meňzeş beýlek nemeleri. Et eksport edýär. Buğday ödün artığı bilen neme diýär. Ödüm 3% halkyň 9,5 milyon halk bar da şoň 3%-ne ýeten nokta. 2,10 şol realak neme bolýar. İspaniýada da şonnalyktır. Italiýada da şonnalyktır. Şo 2,5 bilen 3,5 arasynda Fransiýada da şeýledir. Şolar dünýä eksport edip göller ödeyim demetni, ölümni. Hakyky. Türkmenistanda 56% o hojalyk bilen meşgul geday. Bulýarlar. Ödem ödünü meklep bilen ok. Ana meklep ha? Näme üçin beýdirler kabul? 56% näme beýle bolup bilýär, deňsizlik ýagny o ýurtlar bilen biziň ýurdumyz. Sen teknoloji olanan oklar, näme? Belwan, ýolbaşçylaryňa tory onu. Näme zat menden sorýan, sen ödü nemedipsiň men. Doğru. Ýagny näme üçin edilýärni men pikirim ma halky gulçulukda saklamak üçin, bilimsiz, sowatsyz edip saklamak üçin etden olmalylar. Şo güýmelsini örsünler 5 hektar, 3 hektar bilen. Ödem geday galdyn, soňundan geday galdyn diýmen. Ine şeýle bir düşünje bar bizde. Döwletiň ýerimi kadip düşünäsin. Halk döwlet bolýan näder? Döwlet diýmek halk diýmek. Halk döwlet bolýan näder? Biz şoňa düşünüp bilemdik sapara yer bilen döwlet, ýani yer diýilenne hökman döwletiň ýeri. Ýöne döwletiň halkdygyny bilemdik onu. Näme üçin bilemdik? Şonu aýt maňa. Pelwa. Ha? Näme? Ana onu bilemdik. Näme üçin bilmeýändigini bilemdik. Döwlet diýse bu ütköşük dağıttır diýär, onu halk dygny bilen oklar da biziňkiler. Ýani döwlet prezidentiniňki duruy diýerler. O prezident ýani hemme zat menki duruy diýer.
Aslında prezident de bizim özümüz adamdığını düşünüp bilsek. Şu ada düşünüp bilen oklar pelvan. Yöne bizim öz Halka prezident seyretsin bir adam saylayan, bize seyretsin deyip saylayan misal için. Yani bizi gov dolanırsın, ağlı bilimli olsun, bize bilimsiz, sen bilimli ol, bize seyret deyip saylayan, yöne son halamayanını açsan, seni basyarlar. ne hem için? Sen dolanır öyle yok, bizi sen git kellende bırdatlar yok, sen rahat deyip açsan, Aha. yok koyarlar. O ne hil düşünce ol ya. Bilmedim. Ne şeyle de 25-30 illa şeyle Yöne şu bir prezident şeyle düşünen yok, halka mı şeyle düşünüyor? halkı hiç daha düşünmedi ya ettiler. Ne seyredip görüyen buldum. Netice şu zatlara şu aydaki 5. 6. 7. 8. klasak çağılır. Çatır çutur biliye de. Doğru tamam demekten hem demek mekteplerde de okudulayan olmalı. Doğru. Size okutmadılar mı neten mektepte okansın abi? Pelvan. Okudum. Ne o? Ne hemen? Eurodiyen rahatları ne hemen pelvan? Yadıma şunu gidiver geldi böyle. Ay pelvanı var ola. Rusya'dan zaten bağırlar şeylerdi bırakır da öğreniyordum. Ha. Yani şolar yani diye bağırlar için mektep bilim sistemimizden bol şey. Bağırlarım gelip okucan bilim ne sereden okma oğlumun kanıspiyakiti ne seret. Be. Onun olur konspekt yazıp bilen miken? Moğolumla. Moğlumun hayatman kanıspiyakiti yazarlar oradan. Şey diyorum aileler gel gidip dururlar. Ha. Yani bir şotayda bolyanlar adamlar sosyalleşe. Okulcular ve moğolumlar. Bilim Birbiriyle tanışıya adını bileyenler. Aa, Ha. tanıyanlar ol ya diyemezsin bilim yok. Okulcular gelmezsek, moğolumlarım gelmezsek gitmezsek. Solar yani. Be. Türkmenistan'ın katı köp yer solar yani. Yani hususlaştırılan, yörüteleştirilen mektepler var arasında. Onlar güçlüler geliyor. Size okuğa katnan olyanız, onların okudan oluyorlar da. Ha o şeyle. Ortada da hiç zat yok. Aa, Netice de yok. netice de yok. Onun devletin ne emediğini, hükümetin ne emediğini, kanunun ne emediğini. Hiç şey bilemiz yok. Yani doğrudan doğru etmeli. Hiç şey bilemiz yok. Ondan sonra bunlar yetişen son başlıklı adam mı oluyorlar? Kâti ministri mi olup biliyor da? Ne hil minister oluyorlar? Ana sen doğru ne edip oluyorlar? Ne okuda mektepte okumadık. Okan katı kağıdı vardır. Saatlerim vardır. Belki de beşliklerim vardır. Üniversiteden şu okuu yalak, mektep yalak olsa ona vesselam. Onun elektron devlet diye söylüyor, o elektrik devlet diye. Yani rediyetke vasıp işledi vermen mi kan ödüyorlar da. Zogadın öyle de bolmanlı. Başarat gözün öyle mi? Misal için prezidentin bir kararı var. Okulcular partayımana gitmeliler diye. Aha. Yani o da kambayın yok. O partiyanı kim yığmalı? Ha. Ana, mana sana soru. Garsi da skeli ait yani sözünü. Söz et yani işi de. Kambayını alıp veren o. Aha. Aslında onu alıp vermeli mi? Olur mu? Parta yığdıryan oldu. Oo. O. Ya da sen yoruncaksın.
Ondan näçe hektar berýärler? Ne şonu aýt, ne o da aşap görsün de. Potoroda. Maksimum şeyle diýen 80% o hojalykda gelip ýören adamlaryň 80%'iniň 5 hektar, 6 hektar, 4 hektar şo töwerek yerler bar. Galan 20%'ine ýanky köp yerlerim bar. Olaram bar ýoklar. Şolar ýaly. Onuň paýta eken soň ondan pul gazanyp bolýan näler? Paýtadan nädik pul gazanyp bolýar? Yırtan kovuşuğa değýän. Sen delelli bir zat beksen, 1 hektar da delel çekýän, 5 hektarda 5 gat delel çekýän. Köp bolsa ondan ömkän çekýän. Doğru. Onlar şu nemeler çözülecek yer su reformasından sonra. Yok, çözülmez bolmasy ýaşap bilmeýän pelwan. 3% düşürmeli bolýarsan şeyle. Ha, birden bolmadlygy mümkin birden. Tebebi öndürjülük ösmeli. Tebebi ne şu aýda daýhan, ne Şweýsiýan kyny ýa-da Pribaltik kankyny aýdyp bereýin de. O 50 hektarly, 100 hektarly nemeler bar. Buğdaýlarynyň 90-80 sentler buğday alýarlar. Bizde 18, 20, 16 käbir yerlerde 25 sentler. O yerlerde. Onun bulon 3% bile teň 3% deň bolmy? Ha? Senden 4 etseken hasyl alýar. Şo datlary hataplap etmeli. Ol ýöne nemeden bilen bolanok. Türkmenistan'da Saparasy o hojalyk ministrliginiň ornasary bolup işlän döwrüňizde tohum ammarlar barmy? Yani tohumyň üstünde işleýän o tohumçuluk nemeler vardı. Ýörükde hojalyklar vardı tohumçuluk. Diňe tohumçuluk. Ewa tohumyň reproduksiýasy bolýandyr. 1-nji, 2-nji, 3-nji diýip, on diňe tohumçuluk hojalyklarda ýetişdirip bolýandyr. Ýöne gören ýerde ýetişdirip bolýan nädir onu? Olam hasap kitaby ýörýändir. 1-nji produksiýa nähilek bolýar, 2-nji nähilek bolýar, 3-nji. Onun 4 bolandan onun olaýan tohumluk hiç wagt bolýan nädir? Onu ýamaşkan nollun başlap tohum neme çeýdilýär. Tohum diýilýän zat ýörüýte bir prosesdir bu zatlar. Wajip meselelerin birim kadip pikir etdiňler. Iň wajip. Tohum alýan bolan gysyr tohum satýarlar. 1 ýyllyk ýetýärdi. O tohumum däl tekniski buğdaydır. Ýöne normal tekniski diýilýär de, ýöne neme dilde. Ýa-ni agrikulturaň nemetinde. Ol tohumyň 4 reproduksiýasy bardyr. Tohum çykdy, oýlap tapylan tohum ýa getirilen tohumyň 1-nji ýyl 1-nji reproduksiýa bolýar. Şonu tohum hojalyklary ýene ekip nemeden ikinci saparalarında 2-nji reproduksiýa bolýar, 3, her 4 ýyldan neme çeýdip aýlanyp durmalydyr ol. Tohumçylyk. Erekiniň kişileri alakmy? Paýtankam şonu alak. O paýtank şonu alak. Hemmekiniň kişileri alak. Kertişkana biz başaramda okudum. Kertişkanky. O da her sapar Gollandiýadan zatdan tohum getirip ekýädik de. O bir öz başyna ilmdir, prosesdir. Ýörüýteleşdirilen hojalyklar bolmalydyr o tohum ýetişdirmäge. Oňa da gaty kär agyr üns bermelidir. Şo tohumçuluk demäň ýok boldy, ekrançylyk ýok diýmekdir. Doğru. Bizim klimatymyz mysal üçin Izraýlyň bilen meňdeşer. Suwumyz da mugat ıssam bolýar, o taýda şonu alak. Ýöne şolaň hasyl nemelerine teret, biziň käseret. Yer bilen gök galakdyr. Sen paýtaňdan 20 sentner alýan, olary 75 sentner alýar. Ödem şo bir klimatik neme. Yani Avustralya'da
düme ekilýän nemeler var, buğdaýlar var. O seyirler var da bizimki ala. Bu hep ılımdır bir. Pelvan, yönü daşından şey dip nemeden yalak değildir. Onu Türkmenistan için, klimat için sizin pikiriňizde en peýdaly ekin haýsy ekin? Onu Dayhan biler, pelvan. Onu deňäp nemedip Dayhan biler, yönü bizim döwrümizde en peýdaly neme üzümdi. Yönü şeyle, yönü hep 1 hektardan alınýan hasylyň ýanky giýirejin nemelerini deme tereden. O üzümden soň onuň ýanky yağan pudoklary diýär, şerap diýär, onuň gurun, onuň beýleki poşop bir topar zatlary bar da, waryny diýdi, gör diýdi. Olaň şolar ýalak nemesi var. Ýöne akly Türkmenistany üzüm edip bolan o. Doğru. Hatta şu yankı göwönüm var, pomidor, hyýar deme. Pomidor ekeriňen paktadan 5 etse peýdaly 1 hektardan nemesi. Da. O yankı harajatlary bilen nemeden. Ol yankı o hojalygyny pudok kendir, onu üstünde tücari pikir bilen, business pikir bilen nemetmelle. O bizim göwönümlümiz var, yankı gök, ot, sowon beýleki ýaş nemeler vardır, petruşka, ukrop, nämedik diýendir. Awa? Şabil nämedik. Şo da dünýäň puludur. Oň tüjaretini oňormaly. Da, seýlem. Oň transportirovkasyny oňorsaň, ol altın ýalak demedir. Ýöne bizde ne yankı şeyler demeler, yol başçılar vardı. Bizim döwrümizde de vardı. Aptal döwrüň hemmesi altında da bolýar, aptal demeler. O şu 93-nji ýyllarda yankı Bağır dip prowaty vardyr Aşgabatyň ýanynda sen. Aşgabatly bolmandy bilýän näldin? Yok bilem, o Aşgabat bäri gelaýman tam gördüm. O şu baryň gökçesi ýalakdyr. O şu taýda şäheriň ähli iýje oty çykýandyr, çykarýandyrlar, öndürýändirler bagyrda. Şähere ýetýändir. Şolar bagyryň demeleri, otçulary, şonu Moskwa daşıyadılar da. Moskwada bazar ýalak demeleri vardı. Şonu gadagan etdiler de. Doğru. O şolara biraz kömek etsen, ýoluny arçasan, ortaya düp jünem etjek şolar. Ederler. Ana sana altın pul. Yine de bir zat sapara o çöllerde goýnamyzyň gyrkyma gitýädim da men özüm. Ýüňlerini zynk gaýtýadyk, bul bak eden ok, pul eden ok diýip. Indi şu ýüňler meni esden o da gurrun etýärdiler. En atamdan esdenim. Öň gymma şolar. Yani asarı gitakan. Öňür kesetler. Asarı ide internetiň neme diýär, birak goloýrak deme diýäň internetiň sallýa deme pelwan. Deme pelwan her bir ürünüň, ýanky önümiň özüne göre spesifik bolýandyr. Onuň işe bir adamlaryň fantaziýasy bardyr. O nämeden näme ýasap bolýar, nämeden näile pul ýasap bolýar. Ine men sana bir misal getirip bereýin. Ine Şwetlerde Hesten bir marka bardyr. Hesten diye. Atçylyk diýen ýalak nämede? Şolaň krawatlary bardyr, ýataklary. O dünýäde bir nomurdur. 5000 adam işleýär, şonu el bilen edýärler. Indi şoň içinde nämeler var? Men aýdaýyn. Geçi çöpürü var. Geçi çöpürü. Onuň bir gat
parta. O partanın o füyümü değerlerinin nemesi puğ dip nemesi vardır. Partan galınları vardır. Kırınnasın. Kırınna oloy nemesi uluk puğ dikki diyendir partada. Şol onun biraz at kuyruğu var. Atın kuyruğu. Onu darap deme diyorlar olun. Aşağına da projeyini oyarlar. Ne ömürlük hem klimata hem ekologiya hem estetika ne kravat ediyor elvilerine diyorlar. O bir kravatın bakası 2,5 milyondan 10 milyon dolara çenli bakalar var kravat. Özlerim 25 yılım garanti veriyorlar. Ana sen çoğatlak hem becez sen yurdunda çıkıyor. Daşının örtüsüne çenli yani tekstiline çenli. Onun şeylere fikir edip biliriz. Bizim yurdumuzda çiğ malımız yetik. Artık ama yöne biz onu işlep çıkarmanı bilemdim. Yani bu önümü bu kelleler çıkaryanlar. Külek şu içine burada salmasan hiç de çıkmaz. Onu o hocam kulen mesul olacak yerelerin kelleler bu işleyen olmalı şey. Deme yani bilim bile gelen fundamentin olmasa bizde ne çağları küçük gelirine çağlarından hayal etme nemesine öldürüyorlar da. Adamın hayali olmasa fantaziyası var bir. Hayal etmeden mahrum edilen çağlarımız var da bizim. Atı kendi meşverdi. Yektuk arasına çıkıyor buradan iklen olun yeterlik değil. Onun için yankı ilk olarak başkalardan başlamalı. Çağadan hem derlen çağan enesi atasından şu çağa terbiye verecek. Enesinin atasını terbiyelep başlamalı. O taydan başlan son onun adam biraz erkin oluyor, fikir edip biliyor. Şu Avrupa'daki işe uyur adamlar var ya akıllı nemeli. Şolong çağalı ulen bizdeki doğuyan çağalan nemesinde hiç tafavut yok. Kaytan bizimkiler has neme olmalı. Devi katı naturalla. Yönü son zayilen ya bizim cemiyetimiz zayil ya onu. Hemen yankı şu hükümetin nemesi. Şu koyun önlerine koyun böğütler var ya. Ne şolar. Adamini sahandan çıkarıyor da. Doğru. Bolla para şunlukça tamamlayalım mı? Bu pelvan nemesi en elinde açar en elinde. Şul haysi pudo alsak haysi temadan gururun etsek yine burucu bilim sistemasına geliyordu. Oo. Men nesi pozo bir bilim sistemasına go tekliyim ben onun innikedekler aydıp veren. Bolya pelvan. Yönü pişimgedir yani onun gitmedi. Neme kıyılar soruya benim cevap verip bilem yok. Bağ diyen pelvan gezip bir olun yönü pişimgedir ya diyenler. Ay onun kayarım gezdirmesen bololum. O da var gelen aşağı bololum. Ondan Bolya pelvan. bolya. Sağ oturun iyileşler. Sağ olun. Sağlıkta görüşelim. Pelvan senem sağ ol. Bolya. Sağ olun. Hayata yatlayıp durun için.